Allah Taala şu gün bagyşlamaklyga teýýar musulman dogan. Hiç kim ýok ki bizden ma günä etmedik bolsun. Emma Allah tebarek we taala şu dünýede toba çagyrýar. Kul ýa ibadiýellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a. Innehu huwal gafurur rahim. O da Allah nägadar mähriban. Kul ýa ibadiýellezine esrefu, aýt eý Resuly Huda, eý bendelerimi ki öz nebsiňize zulm etdiňiz, nägadar günä edipdirsiňiz, her näme günä edipdirsiň, la tagnetu min rahmetillah, Allanyň rahmatyndan namyt bolmaň, o näme diýip, innallaha ýagfiruz-zunube jemi'a, Allah taala günäleriň hemmesini bagyşlap goýjak. Innehu huwel gafurur rahim, ol Alla bagyşanda mähriban, Alla näme günä bolsa bagyşlajak. Näme namaz geçipdir, istigfar etseň, namazyň günä şol äpbereniň günäsi sowuljak, ýöne kazasy jaýynda. Haýsy bir musulmanyň elbetde göwnüne degen bolsaň, hetmin baryp razy etmeli, ol ýöne toba diýen bilen bolmaýar. Biriniň hakyny iýen bolsaň, bir haky nahak eden bolsaň, aýal doganyň marahy miras diýip hakyny iýen bolsaň, ýöne toba diýeniň bilen bolmaýar. Bu taýda milletiň malyny iýip, o taýda Mekgäň daşynda aýlanyp, Ýa Alla, lepbeýk diýen bilen, o bilen bolmaýar. Hakkun nasi Allah Taala ebet geçjekkä. Emma öz bilen bendäň arasyndaky günäni Allah Taala hemmesini geçjek. O zaman şo taýdan Allah Taala indi näme diýýär? Siz iki many meni Alla iki şoförüm siz bagyşlamaklyga teýýar. Siz eger toba etseňiz bagyşlamaklyga teýýar, emma siz de näme iki zat ediň diýipdir Allah Taala. Wa anibu ila rabbikum ýalbaryň öz Hudaýyňyza diýip. Ýa Alla men etdim özüm etdim. Bagyşla meni ýa Alla, maaf et meni ýa Alla. Ýalbaryň, ondan soňra we eslimu leh teslim boluň. Hä, mundan owal halka görä bolmaly diýip bilenmişdiň, indi teslim bol, halyka görä men boljak. Mundan owal ile görä bolmaly diýip bilenmişdiň, indi men dine görä boljak. Men halk bilen işim ýok men. Teslim bolmaly Allah Taala. Min qabli en yatiyakumul azab. Inälekem azap geljek, ajalyň haçan geljegi belli däl. Summa la tunsarun. Ondan soňra kömek edilmersiňiz diýýär Allah Taala. Şu Allahy mähriban näme diýýär? Azap gelse, ajal gelse, tobasyz şu dünýeden gitsek, summa la tunsarun, kömek edilmersiňiz diýýär musulman dogan. Şondan öňünçäk näme etmeklik gerek? Toba etmeklik gerek musulman dogan.